Salam mehriban ýyleşler. Men şu goşguda ýörüýte, qaqalamyzyň wasyny ýetirmegi makul bildim. Eje hakda ýazylypdyr kän goşgy. Ýazylyp ýör, ýene-de kän ýazylar. Ýöne qaqa hakda ýazylanok kän, nädip beýle pese gaçdy qaqalar. Howwa. Ýok diýjek gäl. Eje mukaddes. Filamaly, ejeler söýmeli. Ýöne diňe ejeleri däl eýsem, qaqalarymyza da sawwalymeli. Eje ak süýt berdi, hem mehr berdi. Ýöne qaqamyzam şonça söýendir. Eje giýje ýatman hudulän bolsa, qaqa giýjelerine gala bolandyr. Qaqa bolmak ýeňil ýelpay däl ahir. Kä gazaply, kä meherli bolmaly. Çağa terbiyesi näzik mesele, kä söýüp, kä söýüp öwsüp durmaly. Eje hakda ýazylypdyr kän goşgy. Qaqa hakda kän ýazmaga hajat ýok. Qaqaň üçin diňe gowy ogul bol, qaqa şondan başga kän zat islemez.